Hormatly watandaşlar, eşidilýärmi? Hazır. Prýamoý efire tutus inşallah. Kim bar, kim ýok. Inşallah bu gün hazır Vezinciler metrosundan çykyp Fatih camisi tarafyna gidip barýaryn. Bu gün Fatihde saat 1-de inşallah bizim türkmenleriň basyn açyklamasy bar inşallah ýoluň açylmasy hakynda. Kimler Hormatly watandaşlar inşallah häzir men e, Fatih camisi tarafa gidip barýan. O ýerde meni adam çebik aga garaşyp dur. Hani baraýyn prýamoý. E, näme bar, näme ýok. Eger polisler bar bolsa o ýerde, eger bizler tutýan bolsa, meni alyp gitsin birinjine. Meniň Hormatly watandaşlar, ses baryp durmy? Ses baryp duran bolsa aýdyp goýberiň, gepläp başlajak. Ha, maşallah. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hormatly mömin musulmanlar, türkmenler, türkimanlar, garagalpak, gazak bawurlarym, özbek uýgur dostlarymyz. Inşallah bizler e, bugün Fatih Camisinde Fatih Camisinde e, Türkmenistanyň 2 million türkmenleri e, Türkiýedäki ýaşaýan 2 million türkmen Ýollaryň açylmasyny talap edýär diýip enşallah proteste miting etjek bolupdyrys. Biznillah teala. Şoňa gidip barýas. Şehitleriň namesinden geçen 15 Temmuz diýen zat bardy. Subhanallah geçip gitdim na. Bileňizler watan üçin, watan üçin janyny beren şehitler bar. Görünýärmi barda? Görünýärmi? Şuny görkezip gideýin bahana bilen inşallah. Hormatly watandaşlar, şu ýerde 15 Temmuz diýen waka boldy. 15-nji iýulda. Şonda halk Çykyp watanyny goradylar, namysyny goradylar ne. Şonda şehit bolan adamlaryň heýkelleri bar bärde. Gördüňizmi hormatly watandaşlar? Ana watan üçin, namys üçin e, hereket eden insanlar bu dünýe o dünýede unudulmaýar inşallah. Görüp duran bolsaňyzlar, muny nesip etse bir gün bir asobynny e, video çekip görkezjek inşallah. Ana bular şehitler. Elhamdülillah. Watanyna, öýüne, namysyna duşman gelende basgy, basgynçy duşmanlar gelende bular çykyp watanyny goradylar. Şo mahalda täret alyp, abdest alyp Allahyň huzuryna baraly diýen mahal şu ýerde muny şehit etdiler inşallah. Muna bu ýerde inşallah Teala Robbil Alemin e, şehitleriň resimleri bar. Şunça adamlar, şunça adamlar watany üçin, gelejegi üçin, dini üçin, milleti üçin şehit bolan insanlar şular. Eger bizler hem inşallah hereket etsek, Watanymyz üçin, dinimiz üçin, ýolumyz üçin, geljegimiz üçin hereket edip, şehit bolsak, birinjiden inşallah jennet bar. Jennetül Firdaus. Indi biz ynanýas möminler. Eger ynanmaýan adam bar bolsa-da, ana şoňa meňzeş suratlary asygyl durýar. Her her adam sizleri görüp, ana wefat etip giden. Şu insanlar janyny berdi watany üçin, geljegi üçin janyny berip tankyň aşagyna ýatdy. Harbylara garşy çykan adamlar şular. Görkezip goýalyň, dogry gelip galdyk inşallah. Şunça insanlar Watan üçin, namysy üçin darbe boldy 15 Temmuzda şonda duşmanlara satgyn haýyn bazı harbilere garşy çykyp watanymyzy hiç kime bermeýäs. Çünki watan bolmasa dinimiz hem galmaýar, dinimiz hem ýaşap bilmeýäs, milletimiz hem ýaşap bilmeýäs diýip şunça insan çykyp tankyň aşagyna ýatdy. Allah razy bolsun hemmesinden. Inşallah bizler hem türkmenler hem, biz özbekler hem, biz garagalpaklar hem inşallah Watanymyz üçin, milletimiz üçin, dinimiz üçin gözümizi gyrpmazdan janymyzy bermegimiz gerek inşallah. Şurada hormatly watandaşlar, elhamdülillah. Eger prýamo efire girip duran bolsaňyzlar, men hazir Fatih jamisine barýardym, ýolda bulary görüp galdym, şuny görkezeýin. Hassadan ýakynda Özbegistanda hem Garagalpagystanda protestler bar. Şoňa köp adamlar çykjak bolup durlar. Garagalpak bawurlarym hem görüp duran bolsa, Garagalpagystandaky 24-nji oktýabrda Garagalpagystanda hem Özbegistanda protest miting bar. Şoňa inşallah çykalyň. Şehit bolsak ölsek şehit bolýas. Watanymyz üçin, gelejegimiz üçin. Ana polisler bir ýanda. Ana bir ýanda Wezniciler diýen şu arkada. Wezniciler diýen metroda çykyp gelýäňizler inşallah. Ýakyn. Hormatly watandaşlar, wa aleyküm esselam, salam berýärler köp adamlar. Geplejek diýip göremiz agam nämäni. Kommentariýalar zatlary. Men hazir Fatih jamisine gidip barýan, indi bir gezek ýatladaýyn. Şu ýerde bizler ýollaryň açylmasyny talap edip. 2 million türkmen watanyna gitmek isleýär, çoluk çocuğunu görmek isleýär, ailesine gitmek isleýär diýeni proteste mitingler, indi bir ýerde basyn açyklama bolýar inşallah. Şony inşallah duýurýas. Bütün dünýäye, Türkiýe döwletinden hem haýyş edýäs ki, ýollary açyň, biz 2 million adam Türkmenistana gitjek diýip dur. Gitsinler, näme etjeksin? Watanyny, bala çagasyny görsün. Diýip bulara da haýyş edýäs, nesip etse çykyp çykyp aýdybermeli. Türkiýede hem partiýalara baryp baryp aýdybermeli, şeýle şeýle bizlere bir kömek etip gör. Ýollary açman dur diktator diýip, ne? Hani bala çagamyzy inşallah geleceğimizi, nesillerimizi görmemiz gerek. Owa gidip. Hormatly vatandaşlar, şony aýtjakdym. Men baryp gören häzir. Bir de ýarymlar aýtdy ki, sen bar öňünçe. Eger belki o ýerde polisler garaşdyran bolsa bizleri tutup gitmesin diýdi. Bolýar, sizleri tutmasyn, meni tutsa tutsun tutsun. Meni tutsun, meni öldürsün, ýöne sizleriň bir saç taryňyza hem zyýan gelmesin, hormatly watandaşlar. Şonuň üçin men özüm barýan, birinjilerden bolup barýan. Indi biz belli adam bolup galdyk, inşallah. Kimler üçin bir kimler üçin bir gowy adam, diktatoryň itleri üçin bir ýaman adam bolup galdyk biz. Ýöne näme bolsa-da hak ýolda ýörmekligi Allah azze we celle nesip etsin. Men hazir Fatihana 2 minutdan barýan. Hemmesi, hemme vatandaşlar sizler hem inşallah asla ýoşdan ýola çykyberiniz. Fatih camisinin içinde. E, Fatih mescidin içinde däl de howlusynda bolýar da. Basın açyklama bolýar. Adam Çewik agamyzam şu ýerdeyim diýdi. Hani baraly. Belki uje o ýerde de e, çewik kuwwatlar, polisler basan bolsa türkmenler gelýär diýip habar beren bolsalar näme diýsin, başga çäremiz ýok. 2 minutdan, 3 minutdan şu ýere barayyn nesip etse. Hormatly vatandaşlar, e, prýamoý efir edip alyp baraýyn. Aslynda o ýerde açsamam bolardy da, ýöne häzir açyp durun ki, hemmäňiziň habaryňyz bolsun, hemmäňizi görüň. Hemem köp adamlar häzir ruhdan düşüpdi. Köp adamlar hiç kime ynanmasyny goýdy häzir. Ýok, biz elhamdülillah hereket ediberýäs. Bolsa-da, bolmasa-da hereket edýäs. Bu biziň işimiz däl-de, mesela ýollary açyp halka hyzmat etmeklik biziň elimizden gelmese-de, hormatly watandaşlar, biz şu ýolda hereket edýäs. Sen bir özüň hiç zat edibilmeýän diýen köp adamlar bolýar-da. E men etmesem hem, edip bilmesem hem men hereket edýän ki, ýeter ki Allah görsün. Ýeter ki sogap bolsun. Az galdy inşallah. 2 minutdan şu ýere bararyn biznillah. Wezniciler diýen metrodan çykyp gelýäňizler, vatandaşlar. Fatihdaky boljak protestde. Fatihdaky boljak basyn açyklamaya. Wezniciler diýen metroya. Sesim gelip durmy hormatly vatandaşlar? Ha. Öyle ses gelip duran bolsa boldy. Şonuň üçin ýene bir gezek aýdýan. Türkmenler, türkimallar, türkler, oguzlar, garagalpak, gazak bawurlarym, özbek, uýgur doganlarym hemmämiz bir bolup hereket etmesek diktatorlar aldyrmaýan. ha. Şonuň üçin elimizden geldikçe birek-birege podderžiwat edip gidibereli inşallah. Bu diktatoryň birini ýyksa, ikinjisini hem ýykyp taşlaýasyn nesip etse. Şapur-şapur hem hemmesini Allahyň izni bilen şu ýerden geçip giden agyry ýykylyberýär. Mesela diktator Gurbanguly Berdimuhamedow ýok edenden soňra aňyrda Şewkat Şeýtan bar. Onuň aňyrda Murat Kamalow diýeni bar. Ony hem hemmesini patyr-patyr patyr ýykyp ýok edip gaýdyp gelmesin muňa mena. Şu 120, 150 sene önce şu Ruslar bilen beraber gelen bu diktatoryň tohumy hälin şeýle gögerip, ölükseler hem täze diktatorçyklar peýda bolupdy da. Şonuň üçin bir gowy erkin hukuk döwletini gurýas nesip etse. Saýlaw ýoly bilen özümiziň saýlan prezidentimiz bolýar nesip etse. Öz milletimizden bolan, öz dinimizden bolan bir halal Bir ak ýürek, gowy adam nesip etse saýlaýas. Özem 4 ýyldan köp oturtmaly däl prezidentleri. 4 ýyldan köp oturtmaly däl, gümün çekdirmeli. Gitsin özüne de gowy bolýar, bizlere de gowy bolýar da. Çünki prezident köp oturyp galsa, köp oturyp galsa gidesi gelmän galýar da. Gidesi gel gidesi gelmän galýar. Haýsy tarapdan geçsem, bu tarapdan. Al, weznecilerden çykýaňyz, hormatly watandaşlar, metrodan. Şu ýerde soraýaňyz Fatih camisi ne tarafa diýip özi görkezýär aýdýar ki şu ýana dogry geliberýäňiz dogry gelýäňiz dogry gelen mahalyňyzda özi görünipdi dogry şonuň üstünden gelýäňiz metjidiň. İnşallah men baraýyn hazir. Belki polisler dolup durandyr. Belki kim bar belli däl da. Çünki düýnem aýdyldy, başga ýerden hem aýdyldy. Adam çeýegem habar berdi köp ýerlere. Türkmenler bilen birlikde protesto edýäs, basyn açyklamasy edýäs diýip, ne? Mana gördüm, düýnem polisler hem aýdýar ki, rugsat alyň diýip. Ondan soňra da aýdýar ki, biz berip bilmeýäs rugsat diýip. Aw, aljak bolup nädip ýüwürtdi o adamlar? Näçe ýyldan bäri hereket etdi uje? Adamlar ýüwürjek bolup, ýüwürip. Protest aljak, protesta izin aljak bolup, ne? Gatrak ýörejegem näme de bolup galdym. Ana, ana geldik. Bu Fatih camisi. Fatih camisiniň stenalary. Görünip durmy hormatly watandaşlar? Al indi bu da hiç de bak göreli içeride kim var kim yok şonu aýtsan la. Eğer tutulyp gitsem gaýady oturmaň. İnşallah biraz bolar. Tutulyp gitsem boldy. Näme bolýar? Içeride ýatýas ýene näme boljak? 6 aý ýatdyk ýene ýatyberýäs. Näme boljak indi? Aý ýöne hakykatdan hem şu içeri düşenimde, içeride ýatanymda köp adamlar kömek etdi maňa. Dogrusyny boýun alaýyn. Boýun alam alty üstüne ýaman köp adam kömek etdi. Köp adamlar ýüwürdi. Bir därim itler çykarma ýatsyn. Geregi ýok. Aýtmaň. Gutulaly şu juma sapardan. Başymyza bela bolupdy. Biziň konkurentimiz diýen itler hem boldy. Ýöne köp adamlar ýüwürdi. Köp adamlar ýüwürdi. Fatih jamisine girip gelýäs inşallah watandaşlar. Fatih jamisi bularyň howlusy görelany. İnşallah Teala. Türkmenler taýýar oturyň, tiz çykyň bolmasa ýolda gaýdyňlar. İnşallah. Göze çagajyklar zatly oýun oýnap ýör içinde. Ana. Arkamda Fatih Camisi. Şu ýerde basyn açyklama bolýar nesip etse. Elhamdülillah burada adamlar toplapdyr adam çewi ağamızda. Oho, bir ýanyň özem vatandaşlar. Görün bir telefon et kalkta. Çocuğuna gelipdirler. Elhamdülillah. Esselamu aleyküm. Basın açıklama burada mı olacak şimdi? Sa basın açıklama. Ne basın hocam? Bu şey var ya bu şey, bu ne? Başı karşıtlar. Ha. Biz size bekliyoruz ama Ha. gelen giden olmadı. Ne, neye bakmıştı? Adam Çevik pla, Adalet platformları şey yayınlamıştı. Ondan sonra bizim Türkmenistan'ın gıda vardı. Tamam. Ya Millet vardı abi. Buyurun. Ha, millet var, polis yok ama. En glavnysı polis yok vatandaşlar. Gelinler inşallah. Aydınlar. Ana bir yana ayran korgezer inşallah. Hormatly vatandaşlar geldim. Millete bekletdi üstüye. Nizam saat birden geçip şu bir, birde namaz oluyor ha. Birde namaz. Namaz okuyup bolanımızdan sonra inşallah e, protesto basın açıklaması oluyor. Pol polisler yok eken. Elhamdülillah. Bu da ulan nimet. Bolmasa polis olana kellen ağır tut gidiyor da. Vatandaşlar gelin men Fatih'teyim. Hazırlıkça polis yok, hiç kim yok, hiç kim tutup giden ak. Milletler bir yerlerde gezip yerler, arkayın aylanış gezip yerler. Gelinler. Hormatly vatandaşlar. Men Fatih Mescidindeyim. Fatih Camisi'nin hovlusundayım. Protesto inşallah şöyle de olayım. Oho, bir yerde namemiz var eken, abimiz var eken. Telefon etmendirin, pram cali yayında telefon etmendirinler. İnşallah geltir berileri. Dostlarımız, tanışlarımız hemmesi var eken inşallah. Al hormatly vatandaşlar gelinler. Adamlar toplanıp durlar. İnşallah protesto edelim. Ondan sonra bu tarafa kovu oluyor. Al onu öçürüp durayın. Köp adama telefon etdi hormatly vatandaşlar. Şeyle öyle böyle deyip. İnşallah gepleşi veriyor sonra. Allah'a emanet olun inşallah. Karaşen men Fatih Camisi'ndeyim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.